inni nämeden çirim musulman dogalla şaidiliyen gurrunlara Hudaya, Peygambara, kıyamet gününe imanı ba adamdan çirim ağdalıya. Nämeden çirim? Bir tovar oturuşuklarda, bir tovar hatta bir neferin belli unnip sadaka verilen oturuşuklarda. Ya mesela toyda, o toyda o Peygambarın sünneti bir sogaplı sadakada. Ya çadırda, ya saymanna, ya ayatta, ya her bir oturuşuklarda Hudaý Taala'nın dürlü nimetlerini imeli, Hudaý Taala'nın beren näjire nuşabalarından, suwlarından, ap nivelerden içmeli. Yine de bu oturuşuk tamam bolandan soňra hay oturup da bir dine degişli zatdan gurrun edip de gülüşüp oturmaly. Bir benne sadakaň eýesi nämeden çyym adamy şerif be? Bir benne bir merhuma sogap barsın niyamiye başalat ýadyna bam. Hatta bir neçe oturuşuklarda bir neçe şojurek bar sogap barsın diýen ýerlerde oturuşuklardan soňra ulemalary, ahun mollalar barada o bir nefer agzyna gelýär aýtýar başgasy hawasyny nerwati. Meselen ýadyna düşen şomişdik. Ay ahun mollalar öl beýle. Ay hatta namahrem gözlemeli bolsa bulardan aňda kan gözleýän ýok. Ay almaly bolsa bula falan. Ay bula bermeli bolsa ýok. Ay haram bolsa bula da gaýtmaýa. Ay ya şu gurrunly, ay ya şu zireklatla sen dininden çürüyüm hayırlı mı? Dünyandan çürüyüm hayırlı mı? İzzetinden çürüyüm hayırlı mı? Şerafetinden çürüyüm hayırlı mı? Nämäňe peýda? Hiçler. Maksadı näme? Fakat bir 5-6 nefer şoň agzyny gözleşi wetila, şonu güldürjek, şoňa da hoş boljak. Beýtmäliň musulman dogalla, biz Hudaýa imanymyz bar akim. Şo jürek adam göreňde eşitdir aýt. Ulamalara degýän adam, ulamalara agzap güldürýän adam gaty gorkmaly zat. Ölmeginden, dünýeden geçmeginden 3 gün öňçe dili tutulýandyr ki hiç zat agzyna gelýän däldir. Din-i diyanet bu hususda libas-ı ruhanidäki ulamalara degýän adam şonu aýdyp da ya güldürjek bolup ya bir şoňa meňdeş etýän adam gaty hawasyny jemesden dünýeden geçmeginden 72 saat döwünçek dili tutulýandyr. Oň ýanyna ulama üýtsin, ahun üýtsin, weli üýtsin, oň agzyna kelime-i tawhid la ilahe illallah Muhammedur Resulullah gelmeli. Ya meselen falan ağa, falan jawan oglan, falan denany tawba edipdir. Oham oturuşup şonu masxara etmäne durmaly. Tawba edipdir. O gowy iş edipdir. Peygamberimizden sahabalaryny hatta Hamzany öldüren adam tawba edende tawbasy kabul bolupdyr. Seyyid-i şuhada Qatil Hamza ki vahşi adı bolsan. Tawba edende Peygamberimiz we Hudaý Taala tawbasyny kabul edipdir. Biki her nämeden näwete sahaban ki öldürmänler. Inni hay oturup şonu oturmaly o, masxara etmeli o, gülüşmeli. O da nämeden soňra? Oturuşukdan soňra, sadakadan soňra. Bir merhuma sogap barsyn diýilenden soňra. Näme sogap? Öýüňe nämeden çirim adamlar üýşirip be? Nämeden çirim çagyryp be? inni gözden server kainat, iftihar mevcudat, rahmetul lil alemin olan Cenab-ı Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu zamandaki şucuruk oturuşukları 1400 yıl münden odal şu aynuhu gözü bilen görün yaladıp bir mübarek söz var. Aslen şol peygamberin sözünü göründe akıl huşundan kaçyan. Hakkı görüp daydan yanak. قال صلى الله عليه وسلم سيكون رجال من أمتي يأكلون ألوان الطعام ويشربون ألوان الشراب ويلبسون ألوان الثياب يتشتقون في الكلام أولئك شرار أمتي صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه الطبراني.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ösüdüşü dostlar. Müslüman doğallar, ayal doğallar. Näme diye? İşti çıkın, şu Müslümanlığın içinde bir tovar adamlı bolar, dürlü naharları iyerler. Näjire Peygamberin sözü mucize haş dostlar. Müslüman doğanlar. Mucize şu başka iş sattı. Gözü bilen görüp tu aydıptır. İşte çıkın bir adamlı bolar, bir tovar Müslümanlığın içinde dürlü nahar iyerler. Hudaý Taala'nın nimetlerini, nazı nimetlerini. Ve dürlü içkileri duqdan, nuşabadan, apmiveden, sudan içerler. Ve dürlü ovadan ilmaşlarda giyerler. Yeteşettakûne fil kelâmi. Ondan sonra da aslen ihtiyat etmeyeni halanatların gürrüne de oturarlar deyiptir. Teşettak. Yani Arap dilinde ihtiyat etmeyeni, maskara olsan, beyleki olsan, Hudaý söyero, söymero, dinime zarar berero, bermezi olma işi yok, kolada geleni gövermellen. Ulaike şiraru ummeti, men ummatimda olup da en bir pes, en tiliki adamlaşarlar deyiptir. Vay doğancam, Peygamberimiz bizim kıyamatta bizim kaçalgağımız, bizim şefaat edip bizi cennete salmalı şol Peygamber Cenab-ı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şol men ummatimin en pesi diyen bolsa biz hesabını çekmeli değil mi? Necire kıyamatta ummatimin pesi deyiptir. Necire sataşmalı. Necire men ummet diýmeli. Necire men de ilimden tut diýmeli. Bir qowy işle ba ki Peygamberimiz aýtýar, şola qowy adamlar, şola men ummetim diye şol işleri bar eýleň. Şo işleri heves bol eýleň, şo gurrunlary edeýleň,